Selam daja ha. Bugün sizler bilen birlikte eski 4'ün 5. temanın gramatikasını geçeceğiz. Onda başlayan bugünkü geçecek gramatikalarımız 对 来说 有其特别 ve 有其bilen tabiyen farklarını aytıp geçelim. Birinci gramatikalarımız 对 来说 manası üçün seresen taraftan aydanımızda nazarından bir zade kim için ya da ne için ne hili görünüyendikini görkezýär. Yine de bir geze aytıp geçecek. Bir zade kim için ya da ne için ne hili görünüyendikini görkezýär. Kıska many birinin pikirine göre, birinin ýagdaýynda diýen many berýär. Indi özüm kıskaça keliňizde goýgalar ýaly. 对 来说 men üçün, sen üçün, ol üçün, bular üçün diýen manada olanýar. Glavnysy üçün, men üçün, ol üçün, şo üçün diýen manany berýär. Şo 对 ýerine men, sen, ol ya da olur ya da student, ol ýene näme zat bar. Hytaýlylar üçün şolar zatlar goýup beriňiz da kim zat şolar ýaly. En glavnysy şo zat keliňizde galsyn. Kim üçün? Men üçün, ol üçün, şo üçün diýen many. Men üçün bu mesele kyn däl. Şoň üçin üçün şo manada. Seredin. 对 来说 näde ulanýar? Gramatikasy. 对 goşmak kim zat? Goşmak 来说 goşmak sözlem. 对 üçün kim üçün? 来说 diýilse aýdasa. Indi seredin. Kim üçün? 对我来说 meniň üçün. Kim üçün? 对你来说 seniň üçün. Kim üçün? 对他来说 onuň üçün. Nira üçün, haýsy zat üçün. Indi nira üçün, haýsy zat üçün. Yine de bir geze aýdym. Nira üçün, haýsy zat üçün. 对学生来说 talipler üçün. Indi seredin men şo talipler üçün wagt gadyrly. Seret göreňizde üçün. 对中国人来说 Hytaýlylar üçün 这件事来说 bu mesele üçün ya zat goýan diýdiňiz, şonda bu mesele üçün ulanış formulasy sözlemiň başynda en köp ulanýar. Men pikirimçe indi men öğrenen zadym ve men pikirim sözde %90% sözlemiň başynda gelýär. Ýöne ortasynda zat da gelýär, ýöne köplenç başynda gelýär. Mesela 对我来说这个问题不难. Men üçün bu problema mesele däl. Men üçün bu mesele kyn däl. Sözlemiň içinde, sözlemiň ortasynda hem ulanyp bolýar. Sözlemiň içinde hem ortasynda hem ulanyp bolýar. Misal üçün 这个地方对我来说太远了. 地方bileniz yer diýmek. 远 uzak diýmek. 这个地方对我来说太远了. Seredin. 这个地方uşu sözün 对 uşu ortasına getdi. 对我来说太远了. Göreňizde. Indi at ya da adam bilen birleşýär. At ya da adam bilen birleşýär. Seredin. 对 goşmak adam, zat, topar. Goşmak 来说. Misal 对孩子来说水面很重要. Çağalar üçün uklamak gaty möhüm. Göreňizde çağalar üçün uklamak gaty möhüm. Indi manysyny täzeden kıska düşündürüşini aýtyp geçeýin. 对 来说 üçün nazarından seretsen, üçün seretsen bir kişi ya da topar üçün ýagdaýyň nähili bolýandygyny aýdýar. Düşünükli kıska misallar aýdayın. 对我来说 对我来说学习中文很有趣. Meniň üçün Hytaý dilini öwrenmek gyzykly. 对你来说 对你来说哪一个最好? Seniň üçün haýsy biri iň gowsy? 对中国人来说 对中国人来说春节最重要. Hytaýlylar üçün täze ýyl iň möhüm bayram.
Şimdi ultra kıska ve yadımda kalacak düşündürüşünü aytıp geçeyim. Duy laşwa birine göre, birinin nazarından, birinin fikrine göre üçün şu manalar. Duy koşmak, kim zat koşmak, laşwa koşmak fikriniz.